Zäherli çokýan janawarlardan ýylan bar, muny nirde görseň öldürmeli. Ak ýylan bolmasa, üsti ak ýylan bolmasa, hatda haramda görseň hem muny öldürseň jenaýat däl, öldürmeli bolýar. Zäherli janawarlardan ary bar. Eger ary musulmanlaryň ötüp geçýän ýolunda ketek gurşan bolsa ýa suw alýan ýerinde köp üýşüp oglanlary çokýan bolsa, ot bilen ony öldürişlik sogap bolýar, öldürmeli bolýar. Başga hem şunuň şekilde zäherli çokýan janawarlary merdimiň ötüp geçýän ýerinde, oglanlaryň oýnaýan ýerinde ketek gurşan bolsa ýa bar bolsa gördüň öldürmeli öldürseň sogaby bar. Elbetde azar beren ýok bolsa azar bermeýän ýerinde ýa ýoluň gyrasynda gurşanda ketegi meýdanlarda gurşan o ýerlerden ötüp geçen ýok hiç kim u ýana özüň baryp ketegini gorjap olary keteginden çykaryp öldürişlik Ýa merdimiň suw alýan ýeri däl, meýdanlykda bir suw üýşen ýere arylar üýşen. Ana, o ýerlerden ary baryp öldürişlik, ana, bul ýagşy däl. Gerçi günä galaň ýok, şonda hem çokýan närsäni, zäherli närsäni öldürseň, emma azar beren ýok bolsa, çokmaz ýanak ýerde bolsa, merdimiň ötüp geçýän ýolunyň gyrasynda ketek gurşan bolmasa, onuň ketegini pozup, öldürip ýörüşlik, ana, ol ýagşy däl. Eger merdim çokýan bolsa, wataýynym, ýa öýlerden ketek gurşan bolsa, ýa teşnaplardan, beýtilhalalardan ketek gurşan bolsa, onda ketegini pozup, arlary öldürişlik dogry bolýar. Wallahu alam we ilmul atam.